I know, but we, we are just we are just we want to show the, our nations who is in Istanbul. Look, we are we are now we are we are now we are now in uh, Istanbul, Turkey. There is too many citizens, and uh, they are afraid to express the, their express the, their complaint. They are afraid, and even our families, my family, my wife, my wife, this is me, my wife, children, Ali, in Turkmenistan, three years I cannot see. And foreign government extending my asylum process. They are extending. Why? Because Ukrainian, they are gaining first, but we are Turkmenistan. I'm 3 years, I didn't see family. You have a kids, for example. Just uh, think, evening you are going and you can see them, but we cannot see 3 years. Because of, because of this president. Just close the gate, palace. After that, I became activist. So I can take this back up and I will discuss it with my colleagues and with the director. Yeah, Um, please, uh, please, uh, if you stay here, if this is allowed, I yeah, don't know what just your discussion was. the two examples that we want, one, one example you give us, because we want to approve for that you Okay, but how I will prove that you take it? How I will prove it? Just I have a two examples. No, I have a two examples. Just one, just receipt only receipt enough. This is not Okay. Yeah, so we, we will be here until 4 o'clock. Okay. Okay, thank you. Salam. Hani efir paýlaşyň. E han fleşka nirde? Mende mende. Bersene. Salam. Rozpoczynamy. Salam. Salam. Rozpoczynamy. Tak. Dobra. Isle inan, isle inanma dede. Şu an mesaj geldi paçkamatda garaşýar. Gurbanguly Berdimuhamedow. Diňläň, lezzet alyň watandaşlar. Kim bu lan? Dur Soltan çagyr. Goş. Dur. Privet. Başladık mı? Şimdi şey deyip seyrettirip koyayım da şu görüp dursun da. Suratlar. Ay Aliço surat çektiniz mi? Surat Düşünmedim. surat. Surat çektiniz mi? Ee, o çekýärse häzir o. Ine bäri OBS-iň öňi karoçi baýa ýaňy bir tartyşma zat etdik. Salam. Gurbangulyň aýdymyny diňläliň. Sen merak etme. O çekilmez mi? Yayını paylaşalım vatandaşlar. Oldu mu? Ne? Bu? Ýama. Munuň golunu almadyň mı podpisini? Aýtdym men ýaňy. Näme diýýär? Ee, häzir geljek diýdi aýany. Ha, soramana gidendir. Ha, o. O bir kanun zatda Başka aydın yok mu? Here is a poem in flowers and trees. Başka aydın Here yok is mu? a music and mountains and sea. From all sides. Evet, başladın mı? Nereden vatandaşlar? Millet başı dağ değil, yürü aslan. Gülleyen, güleşen, yediği diyarım. Aydın Tabii, Kadaba. Can Türkmenistan, Türkmenistan, Türkmenistan. How is amazing place to bazaar. Caspian Hayır şu aydın mı? Dur kaçırsana. Dur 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 dur. Şu aýdym bir aýryp zyňaýyň da gaýrat edip. Ha? O aýdym gerek däl. Tamam, aýdymy OBS-de diňledýäs biz. Kız. Aýdym diňläliň, aýdym. Türkmenler agzybirdir. Serdar aka. Serdar aka. Aramıza çöp sokmaya çalışanın eli kırılsın. Karoçi Karoçi bizim nemämiz, e, prezidentimiz ýok da şarkyjymyz bardy ya. Türkmenistan. Gurbanguly Berdimuhamedow, dictator of Turkmenistan. Ýaýyny paýlaşaly watandaşlar. Dur. Hangi hat versen okayyn da men getireyim. Neyse davay başla. Getir. Häzir okajak zadymyz bar watandaşlar. Serediň okajak zadymyz bar. Türkmenistanyň raýatlarynyň hemme problemalar ýazylan şu taýda watandaşlar siziň pasportyňyz Hem terjimesi. O iňlisçe, ýöne men iňlisçe okajak. Ina şu taýda da görşüňiz ýaly bir munt size nemäni görkezeýin. Ýaýyny paýlaşaly watandaşlar gaýrat ediň ýaýyny paýlaşyň. Serediň. Serediň. Inha watandaşlar. Polisiýadan rugsatly. Hawa. Ina. Inha. Hatlar. Inha. Görşüňiz ýaly. Inha şulam OBS. Şu OBS-niň zdaniýasy watandaşlar. Şol inha-da suratlar. Ina Istanbul konsullukda raýatlarymyzy urmak bilen we şolara-da intägem konsullygyň işgärlerine çäre görmeýän Türkmenistan hökümeti biz sesimizi ýetireris. Siz edeniňizi edip, goýanyňyzy goýup bilmeýäňiz indiden beýläk. Size rugsat berilmeýär. Etseňiz, agyryňyza çydasaňyz sizem müň ýaşaň. Ina, serediň. Inha-da polisiýa watandaşlar Rugsatly hemme zat. Häzir bir munt kamerany döndüreýin bärik. Haty okanda terjime edip bize-de aýdyp geç nämeler barada aýdyp otyrsyň aňyrda bolýamy? Men häzir ilki okap çykaýyn onsoň size gysgaça neme etjek watandaşlar. Salam. Ha. Ay görkezýänem Awa awa. Seret, bir minut men beýläk bakdyraýyn-da şuny. E, Aliço sen beýle snimat et, okajak. anayıp konuştun. Aliço Näme diýeyim? sen telefonu eline al snimat et etrafı. Anayıp okusun sen oradaki atmosferi tam olarak göster bize neler oluyor Ha, tamam? tamam, Eline al tamam. telefonu. Tamam bir saniye. Çok özür diliyorum. Bir saniye. Hemen hallediyorum. Aha. Harika. Var. Bak bugün spor giyinmişim ben. Ona göre vatandaşlar. Kamerayı çevir. Bir saniye. Nasıl ne el çevirmeli bunu anlamıyorum ki bunu. Çevir. Nerede e, şey var. Aha. Ruçka var ruçka. Ha tamam hadi. Kamera diyen ha kamerayı döndür bana. Ha, Bismillahirrahmanirrahim. Ha bak OBS'nin önü bu. Haberiniz olsun. OBS'nin önünü Sun Böyle 6. uzaktan çek sentyabr Aliço. Bu uzaktan. vatandaşlar. This is for OSCE Organization Democratic Çok güzel yere dayamışım bak. Violation of Turkmenistan government. The humanitarian dramas and refugee crisis experienced all over the world due to the policies of the states or the conflicts and wars between them are getting deeper over time. While the mismanagement of some states, which produces systematic human rights violations, pushes their own citizens out of their borders. Some wars and crises make it irreversible. The crisis experienced by the government of Turkmenistan is perhaps the most dramatic humanitarian crisis experienced to the refugees and migrants recently and especially during the pandemic period. Ýerde ýatsyn, ýerde ýatsyn. Bırak. Turkmenistan's who try to raise their voice are subject to Buyur lütfen kamerayı. Physical attacks and arbitrary imprisonment. Ýol bar bärde men bäri geçip bilmeýän. Extrajudicial and arbitrary executions, torture and ill treatment by police and prison officials, severe and life-threatening prison conditions, arbitrary detention, arrest and convention of politi politicians, politically motivated reprisal against individuals in other countries, unfair trials and serious problems with the independence of judiciary. Organizations, interference with the freedom of peaceful assembly and association, especially violations of freedom of religion, violations of freedom of travel, violations of, of the rights of vote and be elected. List of people who have not been heard from are published every year. Turkmenistan activists, bloggers, and non-governmental organizations live in exile far from Turkmenistan, and those in Turkmenistan are also persecuted. Political opponents from Turkmenistan are trying to raise their voice outside Turkmenistan on the grounds that they are not allowed to do politics in Turkmenistan and that they carry life-threatening Yayını paylaşalım vatandaşlar. Political opponents who are active in this way state the pressure and threat are tried to be created against them in the countries they are in. They are followed and ways are tried to be used to be extradited with Turkmenistan with fabricated common crimes. Activists and politicians, especially outside of Turkmenistan and also in Turkey, state that threats direct against the from Turkmenistan are in from the killing, kidnapping, forced return, violence, and slander. They even stated that the simple demands and activists were tried to be prevented. Evet. Iki saýpa şu hatlar watandaşlar berildi. Şu hatlar berildi watandaşlar. E, bäri iki sahypa. Ondan başga da şu wagtky bolýan wakalar İstanbuldaky aktiwistlere edilýän basyşlar, bir de näçe gezek basyşlar edildi. Topullular bulary bilenokmy hökümet bilýär. Çäre görýärmi görenok. Hemme zady bilýär. Ýöne çäre görenoklar. Şonuň üçin hem biz şu zatlary OBSE getirýäs. OBSE-niň agzasy, ýagny Ýewropa Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasy diýilýär muňa türkmençesi. Şu guramanyň hem agzasy Türkmenistan we Türkmenistandaky ofisi Jon MakGregor diýilýän hiç hili iş edenok, ýaňam geldi OBSE-niň bir işgäri ştaýk. Menem oňa berdim şu haty. Siziň diýdim ofisiňizem bar Aşgabatda, hiç hili basyş edeňzok diýdim. Aýtdyk şony watandaşlar. Biz diýdi häzir diýdi maslahatlaşsak hatyňyzy ýüzlenmäňizi aldyk diýdi. Nesip bolsa ýene bir sagatdan ýarym sagatdan geljek maslahatlaşyp diýdi. Ýöne şu zatlaryň hemmesini aýtdyk. Ýollaryň ýapyklygyny, dokument problemalaryny, köne pasportlar, Internetiň ýoklugy. Internetiň ýoklugy. Maşgalalary görüp bilmeýänligimiz. Ýyllap ýollar ýapyk ýöne sesiňizi çykaryňzok diýdik. Siz diňe işleşýäňiz. Nirde siz diýip soraýarlar. Siz nirde diýip soraýarlar Biz Aýça. biz Nirde siz? biz Polşada. E, OBS-niň öňünde. Miodowa 10-da. E, siz bir Serediň bizi näçe polisiýa goramana gelipdir. Seret näçe sany polisiýa bar bärde. Diňe bizi goramana geldi. 3-4 sany bärde. Gaýratly gaýratlylar gelsinler bile. Why does this institute Ya işte demokrasi bu yani. Bir de human rights violations in Turkmenistan? bir de Dinle. çeksene biraz. Bir de şuna baksana. Dur bir dakika. Şu sularda düşen yerine seret. Yerine düştü başka yerem tapılmadı mı? Aç abi aç abi. Ha yer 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 şunun içinde. Elbette yer Yerin tapılmadı. yer tapılan şu eken münafıktır da şunu. Allah Teala da gördü polislere gördü. Ha, Belarusyalı aktivist dostumuz kağıt diye. Gürletsin, gürletsin. Здравствуйте. Виктор Алексеевич Алексеевич. Разница есть. В Беларуси есть. Кто такой Виктор Алексеевич? Мой прадед был князем всея Беларуси. Моя сестра э, активист тоже. Мы в таком же положении, как и Туркменистан. Также бедствуем. Также бедствуем. И это Путин. Путин надоел. Он захватил Беларусь еще в 2020 году. Люди беженцев, так же как и туркменов, очень много в Варшаве, в Германии, по всей Европе. Почему сколько мы будем терпеть? Да. Пора бы уже и заканчивать с этим делом. С Путиным, с Лукашенком, с их власть, власть эта дьявольская, которая ничего хорошего нам не приносит, только войну. Я сам родился на Украине, в Украине, в Виннице. Вот и там война, везде война, в Беларуси война. Что еще можно сказать? Кроме нас никто это не сделает. Мы бывшие. Но бывших не бывает. Запомните. Я офицер десантно-штурмовой бригады. Честь имею. Спасибо большое. Спасибо. Şonuň aýdymyny bir goýmasaňyzlar-aý. Dostlar, doganlar, ildeşler. Allah Teala hemmämiziň niýetimize görä bersin. Nesip edenden. Türkmen halky agzybirdir. Nähili 2020-de agzybirligimizi görkezen bolsak, bu gezek hem görkezeris. Diňe azar berdiňiz, diňe kösediňiz, diňe bigünä ýere töhmet atdyňyz. Türkmenistanyň hökümeti hökmünde polisiýasy ýa-da prokuraturasy ýa-da KNB-si töhmet atyp ýadamadyňyzmy? Aý, aktiwist diýip aýtda, prezidenti wezipeden aýyrmaly diýip MWD-ny prokurory halka çagyrdylar diýip günä bildirdi. Maşennik diýip günä bildirmelimi? Bar bilýäniň zadyň şomy? Biz-ä 2018-de çykyp gaýtdyk. Bala çagamyzam şo taýda, beýlekilerem şo taýda, hemmesem şo taýda. Näme üçin 2020-nji ýylda alyp gidip bilmediň hiç kimi, taşlap gitdiň? Diýmek, bu boljak zat eken we bulam amala aşýar nesip bolsa. Täze ýetişip gelen nesilem gül ýaly ýurtda-da ýaşar. Bir tohuma, bir maşgala Türkmenistan halkymyzy ezdirmerisem, hor gördürmerisem. Nämäňizi üýtgeşik ýa käbirlerine ýüzlenýän. Hemmämizem etden, süňkden. Hawa, ölümli dünýä. Ýöne ajal gaýypdyr. Kimiňki haçan geljek belli däldir. Biz öwünip gürlejek däl, ýöne güni gelende kimiň ejeli nerden gelecek her kes bilecek Allah. Geliyor mu? Ses geliyor mu Dur şimdi? Ha, geliyor, geliyor. Hawa Gelýärdir. watandaşlar Geliyor efiri mu? paýlaşaly gaýrat ediň. Gelýär sesiňiz aýdyberiň. Ha. Daway daway şimdi. Allah Bütün şey her şey planladığımız gibi çok şükür elhamdülillah yakında hep beraber bütün Türkmenistanlılar kavuşacağız Allah'ın izniyle. Bütün Türkmenistanlıları Allah Teala'nın özü korusun ve yine de şu taýda açyk açyk aýtjak biz elhamdülillah Müslüman bolanymyz üçin men dini ulanjak, dini goşjak, mesela politika ilerdäki günlerde Allah bilýär näme boljagymyzy sagaman barybereli ýöne dini aýtmasak bolanak. Türkmenistanda din ýoýuldy. On ikinji asyrda, on üçünji asyrda Çingiz han gelip tekizläp gitdi. Näme üçindir pikir edýäňizmi iň şoňa? Sebäbi şo döwürleriň mollalary şo dereje bolup gitdi häzirki ýalak azdylar. Parahordyr diýen hanlar diýeniň, begler diýeniň, para alyp oturan wezirler diýeniň o döwürdäkiler häzir ministrlere öwürdi we şony edip otyrlar. We dini kellesine görä ýoýup otyrlar. Aýatlary, Kuranlary satyp otyrlar. Her biriniň üstünde bir müňlerçe sany doga bar, örden bela gelmesin, börden bela gelmesin. Aýdaň. Diýmek, eziz türkmenistanlylar, polisiýa, MWD, içeri işler, KGB, Minaboron, pograniçnikler esasy granitsany goraň, pugta goraň. Sizden Allah Taala sorar, halkam sorar. Ýurduňyza bela gelen wagty. Ýöne ýurduň bela şu wagt içinde. Hä? Maňa gara şu muzykany aýyrsynlar da Kulaklyk ýok ki. Gaýrat edin. Kulaklyk. Onun sesi duyulmuyor. Şey. Onun sesi Ha, evet. Ama onun sesinin gelmesin. Muzykany aýyrsynlar da şu Gowy däl diýýär, ýok etsene şol aýdymyň näme üçin? Gaýtsaň aýdymlaryň. Ýok, Hayır Alman, sana Alman. şu aydıma. Ýok, Görjek, men görenim näme içegim. Seret aýdymlar hem e, nemisçe aýdýar otaýda, hem fransuzça aýdýar, hem iňlisçe aýdýar. Kim? Hemmesine düşündirýär işte gül ýaly ýurdumyz bar diýip. Altyň birini aýtdyrsana ya ondan. Gül Ama ýaly gerek ýurduň yok ama bu adamlary aydımlara. nasıl aýdar? Anlaý. Ha. Biraz böyle bir e, etkileyici bir konuşmanız lazım. Çünkü duyurmamız lazım ya. Aynen bence hiç gerek yok. Tamam da e, şöyle bir şey var. Şimdi sen Olara İngilizcesini okudun. Türkmençe aýtmaly yani Şimdi Türkmençesini ait. Türkmençe aýtmaly bolýar. Liderlik böyle bir şey Dur bir olsa dakika gerek. bu bir benim mi bu? Aslında bunda konuş. Türkmençesini. Yani Hadi. Hadi hadi. Türkmençe ait. tam mesela Şimdi var ya şey aynen Haydi haydi bildiren talapnamalarını lazım ait. Getir flash Hayır hayır. Şimdi. Tamam. Yönetleri. Vatandaşlar yayın paylaşalım. Şu taydan al şu bir yerden adamlar geçer yani. Şu yana da bir şu taydan senin kalsın. Tamam abi. Yayını paylaşalım vatandaşlar gayret edin. Ha, birazdan görürsünüz. Görüyor musun? Alo. Geliyor geliyor. Yok yok. Hiç hiç. Alo. Sтой, sтой, sтой. Sтой, sтой. Давай. Ali Tamam Çosan'a mı geç? vatandaşlar Rumya'da Telefonu var bir yani Sizin Gurbanguly Berdimuhamedow barýan Kaştaýdan. Hani elini elini. Her kim like bassyn, paýlaşsyn efir vatandaşlar. Ya prям Nereden? Türkmenistan hökümeti 3 ýyl bäri ýollary ýapyp taklap oturanlar 3 ýyl bolundy. Şu neşenli adam hukuklarynyň iň gödek bozulan döwleti Türkmenistan. Şu Türkmenistan döwletiniň problemalaryny hiç bir döwlet, hiç bir jemgyýetçilik guramasy üns çekmedi. Şonu üns çektirmek üçin hem ha şu guramany we ony bu gurama näme? Ýewropa Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň agzasy Türkmenistan. We şolar bilen hem işleşip otyrlar. Bularyň Aşgabatda ofisi bar. Ýöne hiç hili çäre görenoklar. 3 ýyl bäri ýol ýapyp saklap oturanyny bilmeýän ýok. Tutuş dünýä döwletlerem bilýär. Hiç bir ses çykaranok. Olar ýeden edip goýanyny goýup otyr, halk polisiýa seredip otyr. Şonuň üçin ina şu taýda öz e, düşünşen bolanymyz bilen duşup üns çekmek maksatly plakatlar açdyk. E, Ýewropa Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasyna da hatymyzy berdik. İstanbul'daki aktivistler ýenjenligi, konsul işgärler o zatlar üçin düşündirdik. Başga da e, ýollary üçler ýapyp taklap oturanyny hiç ýelik çäre görmeýändiklerini, sesini agzyny ýumup oturandyklaryny aýtdyk. Häzir gelip bize aýtjak diýdiler, gelip e, işleşden bizler maslahatlaşaly diýdiler. Ina seredin näme edýärler. Bir mun çekil. Bakın sorap İstanbul konsolluğuna baryp harda öýlenýär tutanlaryna näme edýärler? Ina Atamyrat Aparow bunu görkezdik ýaňy. Geldi görkezdik bir sany e, jogapkär resmisi geldi. Şu bolýan wakalary çäre görülýänçe İstanbul konsolluğuna geçýärlere çäre görülýänçe şolary wezipeden aýyryp ol kiçiräk günä edenleri telewizora çykaryp maskara etmäni bilýär Türkmenistan hökümeti. Ýöne şolara hiç zat edenok. Şonuň üçin hem biz şu taýda dur. İstanbul konsolluğu ýerine otursa, biziň bu hereketimiz hem dowam eder. İstanbul konsolluğu birinji bilen çäresini görsünler, şondan soň biz goýarys belki. Biziň maksadymyz iň bolmanda Türkmenistan hökümeti bir zady üns bermegi vatandaşlar. Buna seredin. Putin bilen salamlaşyp Türkmenistany altından güjük dikdirýän çaňyz, heýkelini dikýän çaňyz, halkyň aladasyny edin halkyň. Türkmenistanyň halky zulma uğrap, İstanbul'a kösenip, anha ýaňy ýakynda da görkezdik size efirlerde. Illeşdimiz biri-biri bilen urşup, biri-biri bilen alga berýär bolup, bıçak boluşup diyorlar. Şunu biziň gelen günümüz, altyn asyrymyz. İnternet meselesi. Buraya 79. yerde dur. Allah'dan tamam dünyada buraya 80 devlet var. 350 tane olsa biz 350 oturuyoruz. Şunun için internet meselesi, IMO, YouTube, Facebook, Instagram bu böyle kıratlar, açar devam edeceğiz. Bizim taraflarımızı getirdik. Bundan öyle 21. yüzyılda Türkmenistan hökümeti diktatura bolup, iň ýapyk döwlet bolup oturtmarys. Ýa işiňizi edersiňiz, ýa-da güm bolup gidersiňiz, işi oňarjaklary goýarsyňyz. Ýok, bärde-de ýollary açdyk diýýärler, reýsler goýuldy diýýär. Ýene-de Henizem, Ýaýyn henizem paýlaşalım. gowzada etjeksiňiz. 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri ýol ýapyk. Henizem açanoklar, henizem halky çarterli reýsler bilen aldap otyrlar. Çarterli reýs ol. Men islän wagtym gidip bilmeli, islän wagtym gelip bilmeli. Türkmenistanyň içinden çykjak bolsaň 5000, 10000 dollar berip wzýatka bilen çykýarlar. Muny bilmeýän ýok. Edil şol sanda Türkmenistana gitjegem bolsaň şeýle. Sud namalaryny, delillerini görkezdim. Istanbulyň konsullygynyň özi edýär şu zatlary. Ýöne şolara çäre görlenok. Görlenok diýmek Serdar Berdimuhamedowyň özi etdirýär şony. Hany, hany, hany bolýan ekeni, obyçny, obyçny, ýo, ýo, oň bilen gürläber, men, ýo, rahatsyz bolýan. Konuş ýa, bir şey olmaz. Hany bolýan ekeni, hany bolýan eken normal oçert bilen alsaňyzam bolýan eken. Hany 3000 dollar almanam biz hökman birleri hökman birleri çykyp taýak iýmeli ýa-da maňlaýyny ýardyrmaly, olara-da çäre görülmeli däl we ondan soň oçert bilen alyp başlaýaňyz. Ondan öň näme üçin etmediňiz? Siz prekrasno bilýäňiz, liçno men ýene-de Serdar Berdimuhamedowa ýüzlenmek isleýän, потому что şolar tarapyndan ýönedilýär biziň Türkmenistanymyz we entägem şolara çäre görmedi, elini koluny sallaýyp arkaýyn ýene-de şol edaradan aýlyk almana dowam edýär, ýene-de halky hem-ä halka ezýet edýär, hemem halkyň pulundan çagalaryna çörek alyp gidýär. Ýagny Diňe şo zatlara ünüs çekesim gelýär. Sebäbi kanunçylyk, kanunsyzçylyk köpelip barýar, jenaýatlar köpelip barýar. Bir topar adamlar kanuny bozmana dowam edýär. Ýene-de araçylar dowam edýär. Indi öňe daşary ýurtda ýurduň içinde bardy Ýaýyn migrasiýa paýlaşalım iki tarafta kim Indi oturuyorsa gaýrat daşynda-da edip iki taraftan da ýaýyn paýlaşalım watandaşlar. Ha, indi indi ýurduň daşynda-da başlady şoň ýaly oýunlar. E, geçende bir ýaýynda gören bolsaňyz, e, şo iki sany adam, o diňe belli bolýanlar, watandaşlar belli bolmaýan birnäçe adam bar. Ýöne-de e, ýene-de firawno şolar siz rugsat, şolaň rugsady bolmadan etmeýär. E, birem gynandyryjy tarap, niräni görseň, ýene-de aşagyndan Merdan çykýar. Diňe Merdan, Merdan, Merdan. Ýagny sen Iň pesinden tut adamlar bilen git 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 ýene-de soňy baryp konsulsdaky şol boýuny bir garyş edýän Merdana baryp direlýär. Znaçit Merdandan başga adam şu problemalary çözmeýär. Hemme adam şoňa ýüzlenýär. Menem şuň ýaly diýip düşünýän özüm bu öz pikirimi aýdaýyn. Polibom Serdar Berdimuhamedowyň adamy diýip düşünýän. Eger o adam uranda çäre görülmeýän bolsa, eger o para alanda çäre görülmeýän bolsa, näme etmeli ýagny adam öldürmelimi, näme etmeli işden aýyryp şony bir jenaýat jogapkärçiligine çekmek üçin näme etmeli? Şoň üçin bizem bu gün bärde etdik. Ýene-de birnäçe günden Germaniýada, Fransiýada ýagny biz tä siz şu adamlara Şu razboýniklara çäre görýänçäňiz dowam edýäs. Internetler bar. Ýollar açdyk diýip adamlara adamlara ýalan sözleýäňiz. Ýollar entäk açylanok. Adamlar ýene-de ulaşyp bilenok. Bir topar zatlar adamlar ýene-de ýogalmana dewam edýär. Ýene-de Klýoz mezarlygynda ýa-da Silivri mezarlyklarynda gömülmäne dowam edýär. Hiç hili bir çäre görenizok. Ýagny bu çäreleri görýänçämiz biz dowam edýäris. Biz bu zatlara göz ýumup durjak däl. Näme üçin bir adam hakyny gözlän wagt öýüne uçastkowoý ugradýaňyz? E naborot siz eli gülli adamy ugratmaly. Tüweleme biziň şuň ýaly mert edermen ýigitlerimiz bar. Daşary ýurtda-da bolsa haksyzlyga gözüni ýumup bilmeýär. Watanyny goraýar, halky bilen bile hereket edýär diýmeýäňiz. Näme diňe sizi Arkadagly Arkadagly Serdarymyz ýa-da Arkadagly bilmem neýimiz diýip diňe sizi goldaýan azajyk bärräk şolar geçip şolaram çekäýdä şolaram dykgatyny çekip. Diňe diňe şolary diňe sizi goldaýan adamlarmy indi. Indi ýene-de bir gynandyryjy ýagdaý arada Mary welaýatynamy barypdyr şol diktator öňe öňe saglykly adamlara özüňiz öldürýärdiňiz indi saglykly adam sizi ölmegini bes edensoň ýa-da bir nägilelik bildiren ýa-da ýa-da bir nägilelik bildirensoň indi inwalidlere geçipsiňiz hakykatdan utanyň-ow utanyň utanyň. Snimaý. Что? Ha bir minut, bir minut garaşsaňyz ara. Raşid Meredowyň adyny hiç tutmadyňyz. Seni basmalymy burada? Ýatladaýyň da. Näme näme Raşid delin? Meredowyň adyny hiç tutmadyňyz. Yok. Raşid Meredowyň adyny Ha hiç Raşid tutmadyňyz. Meredow owa getir şony almaý deýin. Ýene-de ýene-de bir ýagdaýy belläp geçmek gerek. Men aşyk heýjanly hemem düýn agşamam kän bir ýatyp bilmedik. Hatda birnäçe günden bäri ýatmaýarys. Diňe şu zatlaryň aladasynda ugrunda ylgaýarys. Şol Raşid Raşid Meredow diýen daş iş daşary işler ministri siz nämä seredýäňiz? Siz diňe halka ezýet etmekden başga zat edeňizok. Ýa haýsy akla hizmet edýäňiz? Ýagny dünýäde dünýädäki hemme adamlara hatda sorasaň bütin hem şony siziň Türkiýe döwletine meň raýatlarym meň raýatlarym üçin wizowy sistema et diýeniňizi talap bereniňizi ýagny bu bir gülünjek ýagdaý gülüniji aglaýjak halymyza gülýär sinirden nerwiden gülýär. Ýagny size size näme diýsemem az azjyk eliňizi wyždana goý wyždanyňyzy diňläň we halka hyzmat etmek üçin artyk alada ediň. Hemme her bir gijäniň gündizi boluşy ýaly her bir eden günäň jogaby boluşy ýaly siziňem poliboma kazyýet öňünde jogap bermeli günüňiz geler. Şoň üçin näçe az etseňiz adama watandaşlara zulum şonça siziň üçin peýdaly bolar diýýär. Sizi arly, namysly, wyždanly biri bolmaga çagyrýan. Umydym üzmek islemeýän. Sebäbi adam ogly jany çykandan soň diňe umyt üzülýär. Siziňem bir içiňizde birazjyk merhamet, bir söýgi bardyr diýip umyt edýän watandaşlara. Çünki siziň işiňiz, ýagny ady üstünde daşary işler ministri. Ýagny siz biz bilen bire-bir ilgilenmeli, biziň derdimizi diňlemeli, bize barha gynlaşdyrmaly däldi biziň ýagdaýymyzy. Ynha şunuň ýalykda eziz ildeşler ýönekeýje bir zat aeroport. Ýönekeý halk baryp düşdi. Al ýollary açýas diýip telewizorda Watanda aýtdylar. Ynha-da aeroportyň ýagdaýy. Hemmäňizem gowy bilýäňiz. Türkmen adamlar problema bilen gidip bilenok. Ola bir beýleki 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 ýurtlardan indi her zatlar edip otyrlar onuň wagty gelende ony derňejek bölümlerem bolar edaralaram bolar işgärleri bolar beýlesede ýöne şu wagt göz boýagçylygy bu hökümediň orta çykyp ugrady. Ynana şu kiçiräjik bir zat aýtjak şeýle şu 8-9 aýyň 8 aýyň içinde şu Polşada şu bir zady öwrendim. Esser döwründe bular şo 89-njy ýyla çenli Esseriň bul nemesinde gezen ekenler territoriýasynda. Hakykatdan hem halkyň arasynda bir agzalalyk döredilen eken. Deregi şo sistemanyň maksady şo ýörediliş ugry şo agzalalyk döredilýär, neme döredilýär? Ýok. 89-njy ýylda bütin halky barmy, polisiýasy barmy, ministrleri barmy, KGB-leri, waýenleri barmy, agzy birleşdiler-de, şalk etdirip döwletiň başyndakyny çalyşdylar-da, solidarnost diýen zada emeldir. Solidarnost diýmek, türkmençe agzybir diýmekdir. Biz şony atasyny etip görkezeris Allah nesip edende, bütin Türkmenistanda. Türkmenistanda bir sany duşman bar, bir sany maşgala duşman bar. 6 million näçe ýüz müň halkymyz bar, näçe müň, 6 million näçe ýüz halkymyz bar bolsa, şo ýüzi ýa-da müňi şolar biziň duşmanymyz galan 6 milyon bir-birine hiç haçan duşman bolmady. Türkmenbaşyny ýamanlaýarlar. Men ýamanlaman, meň lişni şahsy garaýşym, derek türkmençilikde öleni ýatlama, oňaryp bilseň gowy söz bilen ýatla, ýaman sözem aýtma diýipdir-de. Dinimizem şony emr edýär, törämizem, däp-dessurymyzam şony emr edýär. Ýöne diýjek bir zadym bar, Putin diýen adamy dyzyna çökerden adam şo, ölmezden öň. Bu bir. Ikinjidenem, şoň döwründe. Hiç bir halk acam däldi, ýalaňajam däldi, gününem görýärdi. Nähili bolsa-da, bu dereje halk gysylmady. Näme sebäpli halk gysyldy, munuň soraglary kän elbetde, esasy şu taýda eşitdirjegimiz OBSE öňünde beren hatymyzyňam maksady hem gerek bolsa Türkmenistana barylaram, gerek bolsa Türkmenistanda Berdimuhamedowlar we ýandaşlarynyň hemmesem tussag ediljekdir we ynanaň, Elimizden geldiginçe polisiýamyz bar, woýennyýmyz bar, komitetimiz bar, prokurorymyz, Hudaýa şükür hemme ugurlarda, oňa daže ministriň apparatynda-da bar. Prezidenti aýyrmana taýýar bolup duran adamlar, Hudaýa şükür. Bu bir. Ikinjiden hem şolaryň biriniňem teninden haram tüýem düşmeli däl şolaryň. Žiwoý i newredimyý etmeli we dünýäde görlüp eşidilmedik adalat suduny edip görkezmeli şolaryň üstünden we Türkmenistandan ogurlanan bilemok ummasyz pullaryny hazyna yzyna getirtdirmeli we nesip edende syýasy ekonomik programmamyzda bar Nuryň özi wagty gelende düşündirer. Aliço sen ýaýyndasyn bak orada şey herkese söyle Rusça, Türkmence, İngilizce, Türkçe bu şekilde şey yapın konuşun tamam mı gezekleşip gezekleşip. Müjewheri, jöwheri bolýar. Žemçujina mira bolýar nesip bolsa Türkmenistan. Dubaýyň, Singapuryň ölüp galsyn ýanyňda. Men size aýdaýyn Allah nesip eder. Köp sag bol Myraly, köp sag bol Serdar Hojanepesow. Ynha biz Polşada Warşawada miting protest geçirip durus görkez tek polisiýalaram dur ynha gapdalymyzda rugsatly hemme zat. Ynha indi bärigem ugradyňda polisiýaňyzy. Istanbulda aýyn bolmasa ugratdyňyz polisiýa barmy. Ugradyň indi bärigem polisiýaňyzy nämäňiz bar bolsa. Nämäňiz bar bolsa. Biz hiç haçan durmaýas. Siz Türkmenistan hökümeti ýollary ýapyp, adamlaryň hukugyny elinden alyp, näme geýmelisini, näme içmelisini, näme nirde ýaşamalysyna siz karar berip bilmersiňiz mundan beýläk. Siz diňe şony edýäňiz şuňa çenli. Hemme zadymyza garyşdyňyz. Garyşmadyk ýekeje wagt temaňyz galmady. Maşynyň reňki nähili bolmaly, Hawa, welaýat ulaglary girmelimi, girmeli dälmi, başga meselelere çenli agzap geçdiňiz. Hemme zady ellediňiz. Ellemedik hiç zadyňyz galmady. Durşuňyz bilenem korrupsiýa öwürdiňiz. Hemme zadyňyz korrupsiýa. Korrupsiýa ýokardan başlaýar. Korrupsiýa ýokardan gelýär watandaşlar. Şonuň üçin biz ynha Istanbulda, Türkiýede etjek bolan zadymyzy edibilmedim. Elbetde, o taýda polisiýasynyň Öz peýdasyna bilen oturanyny hemmämiz bilýäs. Ýöne ynha men bärde, Warşawada şu zatlary etmäge mümkinçiligimiz boldy. Sag bolsun, Polşa hökümeti bize mümkinçilik berip dur, polisiýasy bilen, hatda Warşawanyň ynha Demokratik institutynyň öňünde basym konferensiýasam bar, konferensiýasy-da ederis. Watandaşlar, ruhdan düşmeli däl, esasy zat kararlylyk, esasy zat dowamlylyk. Biziň maksadymyz Ýewropanyň beýleki döwletlerinde-de etmekçi. Ýöne bize mümkinçiligimiz birazjyk darrak. Mümkinçiligimiz boldugyndan beýleki Ýewropa döwletlerinde-de ederis. Ine şoň üçin Ýewropa diýilýär bärik watandaşlar. Serediň eliňe nemäni al gygyr. Hiç kimiň işi ýok. Öz hakyňy talap edýäň. Muňa hiç kim garyşyp bilenok. Biz şu zady Türkiýede edibilmedik watandaşlar. Şoň üçin hem şu taýda edýäs. Anaýewi çagyrayyn-da bir gün. Şu wagta çenli taryhynda türkmen taryhynda birinji gezek OBSE öňünde türkmenler şular ýaly köpçülikleýin protest edip geçirip otyr. Ynha-da plakatlary, görşüňiz ýaly. Plakatlaram ynha hemmesi dur. Seret, bir oradan görkez. Myraly. Siz başga bir ýurduň prezidentiniň köpegi bolýançaňyz halkyň köpegi boluň. Ynha, atasy we ogly marionetka Türkmenistan Putina diýip ýazylgy. Ýaňy-ýakynda hat bilen ýüzlenmäne baranlarynda urdular, ýençdiler. Ynha, internet boýunça ynha ýerde ýatan, ýerde ýatan mugtryň ýanynda. Muňa şu taýda ýer tapyldy, başga ýer tapylmady. Maşgalamyz ynha üç ýyl bäri görüp bilemzok. Ynha aeroportda ýerleşenimizi ýapdylar, gidibilmediler, kösendiler. Ýol açyldy diýip. Ýol açyň diýip, arada interwýu-da berdiler. Hemmesi aglap çykyş etdiler. Serediň ynha, ýollar üç ýyl bäri ýapyk dur we. Prezidente bolan hatda ýüzlenmäni almadyňyz, bizem şular ýalak edip Warşawada OBSE öňünde geçirýäris. Watandaşlar, biziň häzir sagat dörde çenli aldyk. Bar bolsa töwerekde Warşawadan görüp oturanlaram dostlarymyz, türkmenlerimiz bar bolsa gelip bilerler, goşulyşyp bilerler. Biz rugsatly edip otyrys şu zatlary, görşüňiz ýaly. Näme üçin şu zatlary biz Türkmenistanda edibilemzok? Türkmenistanda näme üçin raýatlar şular ýaly zat edibilenoklar? Näme üçin rugsat berlenok şu zatlara? Siz Türkmenistanda rugsat bermeseňiz, elbetde biz Warşawada ederis, ýene bir ýurtda ederis, ýene bir ýurtda ederis. Haýsy döwletde mümkinçiligimiz bolsa şoňa görä eder ýöreris. Diýmek, bu zat indi öňküsi ýaly gizläp saklap bilmersiňiz. Ýöne iri-giç indiki ädimimiz Türkmenistan boljakdyr. Häzir Başga dillerde-de çykyş ediň watandaşlar. Na drugom ýazyke тоже. Serdar aka, na ruskom, na türkmenskom, na turetskom, na angliýskom. Ýa-da polska aýt polska. Öwrendim polski dili. Baý çözdi ol eýýäm polski dilde de aýdyp bilýär indi. Az aýdyp başladylar. Oňa men şuny aýdyp geçeýin şu taýda näme üçin biz e, Ýewropada eden ýerimizde ýagny bizden müňlerçe kilometr müňler ýok ýok gerek däl. Müňlerçe kilometr daşary nemede uzaklykda edýäs we bize iki maşyn polisiýa berýärler. Ýagny sekiz sanak polisiýa, iki iki sanagam maşyn bar. Biz başda gelenimizde biz köpçülikdiris diýip, alty sany maşyn bardy. Ýöne soň dördüsini biz ugradyň, ikisem bize ýetýär diýdik, bilýäňizmi? Ýöne, ýöne Türkmenistanda, Türkmenistanda etmekde däl, diňe internetde çykyp, internet ulgamy ýagny TikToklarda ýa-da Instagramda ýa-da YouTube'da çykyp şu zatlary dile getireňde sen watan dönegi bolýaň. E watan dönegi bolsak biz terrorist bolsak bular näme üçin akidenok? Hawa. Dogry aýtýaň. Serdar aka orsça orsça gepläň. Minnetdar. Her kimiňem По-русски, по-русски. Na rus. Diňe biziň başda türkmenlere düşündirmeli. Türkmenlere düşündirmeden soň sorag kän bolýar ene dilinde gürle zat diýip. Şu taýda bir sebäp bilen polki polski dilinem öwrendik. Indi biraz polýakça aýtmaga da ýigitler haýyş etdiler. Elimizden geldiginçe çalak-çulak. Şanowny Państwo Türkmenistana i jak jest sytuacja w Türkmenistanie najbardziej niedobrze jak mamy prezydenta proputinskiego, który jest tutaj pokazan jak, jak jest marionetkami Putina i jak jest on, jak jego syn. I także jest sytuacja w Turkmenistanie, sytuacja w Turkmenistanie na ten moment, jak byliśmy w Turcji w 2020 roku i pomerli 52 człowieka i od tego momentu Turkmenistańcy jest jedyny i idę wszystkie Solidarności, Solidarności narodu turkmeńskiego i od tego, że taki prezydent zatworzył, zamknął granice strony od marta miesiąca 2020 roku i naród jest też ty, który nachodzi się w Turcji, ale w Rosji ili w innych stranach, w innych krajach wszystkiego świata, to nie mogą popaść do domu, do urodzin, do matki, do dzieci i jest taka sytuacja, 50% naselenia to jest matki, dzieci, ojcy, starci, takie dziadki, babki i małe dzieci jest w Turkmenistanie, a ojcy, matki i także bracia i siostry, a jest takie jak my i my jesteśmy daleko od rodziny za, za długo lat i nie możemy popaść kraju rodziny, jak jesteśmy aktywistami, którzy zajęli otwarto, odkryto na trottoir. Neyse bunu boş vereyim aýdyp bilemok. Açyk ýüzümiz bilen çykyş etdik we i jest teraz może dużo, dużo, dużo z nas jest teraz na dany moment a w Interpole jak sfabrykowanymi na nas delami i wszystkie takiego i jak w 2020 roku poszliśmy do konsulstwa Туркменистана в Стамбуле, то была такая ситуация, только пришли и нас завезли полиции, и была тогда тоже такая, скажу по-русски, то клевета, которые нас оклеветали, что мы террористы. Biz terroristlik etmedik, etmedigem öňüne çykmaýarsan hiç haçan, goldamaýarsan terrorist düşünjelileri adamlary. Ikinjiden hem и второй раз вот в прошлом tygodniu nasz aktivist z Istanbula przyszli do przyszli do przyszli, przyszli do Istanbula konsulskiego konsula istambulskiego i tam dali ten pismo, które tu ukazano, to jest pismo. To pismo to ukazano, że przynieść go i dodać do prezydenta. Jak jest taka sytuacja, prezydent Turkmenistanu i wszystkie władze Turkmenistanu, ministry i inne, nikt nie chce słyszeć narodu, nikt nie słucha narodu. Jest duża problema. A mamy i taką sytuację, to ludzie przyszli просто przyszną, a ich просто zabili, a potem turecki policja też nie, nic nie zrobiła, nic nie oprowadzła i byli nasi aktywiści bardzo źle избиты сотрудниками консульства, работниками консульства на ten moment. Jest bardzo niedobra sytuacja. Potrzebujemy, буду наверное, продолжать Orsa, Orsa diýjek bolan, скажу по-российски, по-русски. Esasy başga zat diýesim gelýär-de neyse. Aliço Türkçe anlatın, Rusça anlatın, Neyse. İngilizce. Tamam Türkçe anlatayım. Teşekkür ederim kardeşim bana bilgi verdiğin için. Bahsedeceğim olayların zaten bütün Türkmenistanlıların haberi var bu olaylardan. Ve bu olaylara inanın ki artık gerçekten hayata geçirmemizi, Haydi bütün paylaşalım. her şeyi, bütün adımımızı resmileştirmemizi ve son adımımız Allah'ın izniyle Türkmenistan olacağını ve çoğunluk olarak varacağımıza Allah'ın izniyle hepimiz inanıyoruz. Ve bizi destekleyecek devletler de var, bizi destekleyecek kuvvetler de var, bizi koruyacak kuvvetler de var. Bizi koruyacak en asi, esası demokrasi kuralları hem var. Ki bugünkü Türkmenistan prezidenti demokrasi kurallarını tamamen ihlal ediyor. Demokrasi kurallarını ihlal eden insanın devlet başında bulunması sadece Türkmenistan'ın içindeki konstitusiyası ya da kanununa göre değil de aynı zamanda uluslararası mevzuata ve kanunlara göre согласно международному праву тоже bularyň günü gelende sudam ediljekdir. Gözenekde oturjakdyram Türkmenistanyň halkynyň öňünde jogap berjekdirlerem nesip bolsa hemmesi we ýene-de şu ýa käbirlere ýüzlenýän orta girip nämäň nämedigini bilmän oňa muňa ynanyp halkyň arasynda Vatandaşlar agentlerimizi goýberip Köprak gep efiri gürrüň ýaýradyp paylaş, halky böljegem yayın, bolmaň e, yayını sögdüregem bolmaň. paylaşalım, beğenelim, Mundan beýläk ekrana nesip basıp bolsa ýaş dursanızlar nesil Köprak biz adam 30 ýyllyk görmezse vesile adamlary boladı 2 gayret ýyl, edinler. 2 ýarym ýyl Bir diňledik dakika dur kemsiz. Sultan. Bir kemsiz diňledik men türkmençe aýdaýyn şu Bir kemsiz diňledik hemmesini. Evet. Onuň bilen gürleşjek däl, munuň bilen gürleşjek däl. Bir gepinde meniň bütün ömrümiň arzuwy diktator ýok edip Türkmenistany agzybirlige kavuşturmak. Moment geldi gel agzybirleşeläý, o eýle bu beýle, o ompok bu tompok. Bagyşlarsyňyz. Diýe beýleklere degişli. Adynam tutup oturjak däl, men öňem 2 ýyl mundan öňem aýtdym gürleşjek närseniň hiç haýsyňyz bilen. Allah nesip edenden Türkmenistanyň halky ýetişip gelýän nesil bilen biz bize ýeteriz. Ha, herekete goşulasy gelen gelsin. Ýöne iki dilli, iki ýüzlülük eden, gep oýnadan, ondan muňa gep gatmadyp, boş-boş zatlar bilen adamlary aldap, bir-birine küşkürip, töhmetler atdyryp ýöremäň indi. Ýöräne uje siziň gepiňiz. Bir iki sany zombi saklarsyňyz ýanyňyzda, o da akym dör, akym ýöräp ugraýança. Akym ýöredigi gün Allahyň izni bilen. O Magtymgulyň goşgusy amala aşjakdyr. Gara dagdan sil bolup ineris. Gara gumda çöl bolup öwseris Allahyň rugsaty bilen inşallah Türkmenistanyň halky bolup. Ynha şu taýda ýene-de aýtjak bolýan, geçen ýyl tutulyp giden Azat Isakow Orsýetden tutup alyp gitdiler Moskwadan. Indi bu her kim her zat ol wersiýasyny aýdyp otyr. Ol barada hem maglumat berildi. Türkiýedäki bolup duran wakalardan maglumat berildi we ynanaň, Polşada-da Türkiýäniň hem diktatorlyk döwletdigini, diktator bolup gidendigini, pro-putinskiý režimleriň Putiniň özüne dogry dogrusyny aýtsaň, Putler diýerler bärde. Maşynlara seredýäň, lozunglara seredýäň. Bagyşlaň şu Bilmeyen sözü. Türkan Ýazyp değiştirmeyelim. ugradylar. Türkçe'de bizler Putin arkayn ili nahoý geple diýe. ifade Bir özgürlüğünü Ruskin kораблем kullanıyoruz. diýe ýene bir zat, ýene bir zat. Gara şol adam uje hiç kim halanak dünýäde. Näme üçin biziň halkymyz, biziň Türkmenistanymyz garaşsyz, baky bitarap Türkmenistanymyz kakoý-da biriniň elinde sömürlik gezmeli. Ýok, medalyny maňlaýyna daksyn, başga ýerine daksyn, näme etse şeýtsin. Ýöne bu zada rugsat berilmez Allaň rugsady. Bu Allah Taala-da rugsat bermez. Halkam güni gelejekde imanyna geljekdir. We şu taýda ýene-de Türkmenistanly molla, müfti, beýlekilere-de aýtjak bolýan. Ýagny adamlardan 5 manat aljak, 5 manat aljak, gowy görünjek, gowy görünjek diýip, bütin halky dinsiz etdiňiz. Allah aşkına size Dini, derken dini gelin şu çala, mikrofonu imany çala onlardan bolup temanı halkyň köpüsini. ütkeseňizlere Ýöne o ynanýan, biz senin yanına din, baryp çepekçiler iman her hakkında zaman gepleşip Allahdan gepleşip çaga gepleşipler. doğuşdan berilýändir Bular we üçin bir insan menzam nesip bolsa güni yitirmeye gelende değmedi esas bu zatlar problemalar hökman aydınlar. ulanyljakdyr. Yolların Biri yapıldığı, diýýär, pasportların syýasatyň içine verilmeyişi, dini goşma diýen bolýar. adamların Başga göllere meni? gömülüşü Sen barada gelýäňde gürrüň edinler. syýasatyň içinde LGBT Alsanıza diýýän, elinden LGBT mikrofondan diýýän biz başga sesimizi birine çykaramyzok. verler gayrat edip. Ýene bir zat diýýän biz sesimizi çykaramyzok. Din, iman, ahlak, wyždan dedik. Aliço. Dini syýasete mi karışdyrır olduk? Tamam eşittim. İnsanın vicdanlı olması Eşittim ben lazım. sizi eşittim. Zaman bir ülkede hayınlar. Aliço'nun aytişi ýalak şu mikrofon bilen gygyryp sesimizi eşitdirmek esasy işimiz. Esasy Ya bitmiş Bak Ben ben gürläýin. Men gürläýin. Ýagny e, şu taýdan ýene-de bir ýene-de bir seslenme edýän. E, umydym üzesim gelenok sizden Türkmenistan hökümeti. E, gaýrat ediň. E, bir topar adamlar pasportsyz, bir topar adamlar e, ýo aradan çykýar, nemede e, Türkiýe e, döwletinde gömülýär. Siz e, siz gaýrat edip şu zatlara bir e, çäre görüň. Ýagny watandaşa azjygam bolsa eliňizi uzadyň. Gününi kynlaşdyrmaň. Biziň günümiz tagam kyn. Siziň isleýäniňizden 5 esse günümiz kyn. Siz biziň günümizi gowulaşdyrmak üçin alada ediň. Siz biziň e, pasport meselämizi çözüň. Ýagny bir hakykatdan utanç beriji zat. Hiç bir dünýäniň hiç bir ýerinde pasport uzaldylanok, berilýär. Ýa-da şoňa görä ýollar açylýar. E, Türkmenistan e, nemesine ýurduna gidip spokojny özleriniň pasportlaryny çalyşyp e, gelmek üçin. Ýa iş şertleri dörediň ýa-da işler açyň. Watandaşlar gitsin öýüne işlesin spokojny ýa-da daşary ýurda ýollar açyň, pasport beriň, e, ölülerini alyň. Ýa bolýa dirilerini elinden alýaňyz, biz diri, diri ölüler biz. Daşary ýurtda gezýäs. Ýöne gaýrat edip haçaby ölülerini alyň a. Muň ýaly bir wyždansyzlyk e, daş olsa aglar diýeýin size başga hiç zat diýip bilmeýän. Şu taýdan size seslenýän polibom ýetýär şu saňa-da ýetýär. E, Serdar Berdimuhamedow şu wagtky e, Türkmenistan döwletiniň prezidenti. Sen meň üçin ýa däl, ýöne birnäçe adamlar seň üçin özlerini ýyrtýarlar ikä bölüp. Sizem e, bir topar hasta hasta üçin ýene bir zat üçin pul toplaýançaňyz şuň ýaly zatlary ýaýradyň, şuň ýaly zatlary dile getiriň. Adamlar e, gidiň konsulstwa siziň все равно bire-bir şolar bilen temasyňyz bar. Siz baranda e, sizi gowy garşylaýarlar. Sebäbi siz olaryň şak-şakçylary. Gaýrat ediň-de şu zatlary dile getiriň. Meselem aýdyp bilersiňiz, e, bir topar watandaşlarymyz pasportsyz, şolara nähili bir e, ýol izlesek dogry bolar, nädende pasportlaryny berip bileris, nädende dertlerini, aladalaryny azalyp bileris diýip. Diňe o peçat däl o. O peçatyňyz hiç zada-da ýaranok o. Ýöne göz boýalçylyk o. Adamlary sakinleşdirmek üçin. Türkmenistana tagam saňa peçat üçin hem 2 aý durmaly, Türkmenistana gitmek üçin hem senden rugsat almak üçin hem 10-15 gün ýa-da 2 aý durmaly. 2.30-dan bir hasap o peçatyň bilen daşary ýurda çykyp bolmasa, zat et bolmasa, bu azjyk bir biz oň ýalagam aptal görmäň o. Bizem ýokary bilimli, bizem normalny, porýadyşny adamyň e, çagalary, düşünjeli oglanlar, düşünjeli bir e, watandaşlar. Näme adamyň resmen akly bilen alaý edýäňiz o. Oň bilen siz güwmäp bilmeýäňiz. E, ýalanjyň mumy ýassyýa kadar diýä. E, geldi-de 2024-em geldi. Soň näme etjek? Näme etjegini? Ýene-de oý alajakmy? Oý alap bilmeýäň, bilýä uje. Halk oýanda sen o peçadyň bilen hiç bir ýere baryp bolmaýan. Masgara etmäne dowam edýäs. Ýani hiç e, ýygym ýygylmaýjaz ýani ýadajagam da hiç zadam etjekkä. Bütün ömrüm adam bolmasa da adajak. Ýöne hakmy sizden polibom alýan. Musa. Ограбить народ Туркменистанский и казну Botlaryň Туркменистана hemmesini и çykaramam Azirat Ara turwany Hemmesini hem çykaramam. Gerek wagty ýok, gerekmez wagty. Gerekmez adamlary sessiz alyp otura dermekim. Kim? Yo yo normal. Siz gepläber. Anlaý. Biz, biz, biz o OSA ýürle ýüzlenip durduk başa gaýrak şu wagt. Bulara näme üçin siz dymýaňyz? Näme üçin siz şu zatlary görübem şu zatlary siz görübem sesiňizi çykaraňzok diýip OSA-ny gyssap otyr şu wagt. Hawa, hawa. Ýagny e, bular Polýaklan bilinmedi adam. Bularyň hem aslynda e, çäre görmeýşi meni bir e, haýrana galdyrýar. Şunça bolup geçýän zat bar, şunça dünýäde e, hemme seredýär özem bize. E, dünýäde şunça sesimizi duýurmak üçin alada edýäs. Şo taýda siziň e, işgärleriňiz bar, şo taýda ýörite gözegçilik etmek üçin ugrat, ugradan adamlaryňyz bar we hiç haýsy bu zadyň tapawudyna barmaýar. Mümkinmi bu zat o? Bulara da pakoý bermeýär. Why does this organization keeping silence on human rights violations in Turkmenistan? OSCE. Why? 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 Näme üçin diýýär, näme üçin diýip sorag berýän, why? Näme üçin dymýaň, näme üçin? Näme üçin Aşgabatda ofisiň bar seň, ýöne hiç zat edeňok diýýän. Näme üçin şulara siz agzaňyz bolup duran Türkmenistan bilen bile işleşýäňiz? Pul alýaňyzmy ýa? Do you have a corruption? No? Why then keeping the silence? Ýa-da şo bir wakanyň özi şo 2020-de pandemiýa koronawirus başlan wagty Oho, Türkmenistana baryp gelen vallahi hiç guramanyň buralara işgärleri girmeseydiniz adamlary Serdar hem sesini aka. çykarman geldi. Ýa Kim dogrudanam dinliyor bizi? bularyň bir elinde bir Näme diýdiňiz Dursoltan eşitmedim. etmişleri barmy, nämeleri bar. Elbetde, Häzirki elbetde esasy Türkmenistanyň problemalar halky barada bizi şu gürrüň wagt edäýiň-dä. daşary ýurtlaryň görmeleriniň sebäbi näme diýeýin men size, Türkmenistanyň hökümeti kän bizi görmezlikden gelen bolup, bize töhmet jenaýatlary atan bolup, şul adamlar. Töhmet bize jenaýat, töhmet jenaýat, töhmet jenaýatlary atan bolup, her dürli bolar bolmaz gepler bilen edýärler, elinden oňarýan işlerem ýok. Edip oturan proýektlerem häzirki döwürde Türkmenistanda edilip duran proýekt, 1945-nji ýyldan soň Ýene bir 89-njy ýyla çenli bolan şu wakalarda bularda-da bizdäki ýaly edip 2015-nji ýylda hemmäň elinden awiýalar ýygnadylar. Bular uruş gutarandan soň Polşanyň hemmesi bütin halkyň elinden awiýalaglary ýygnady. Onsoň halkam azaba edilip bir-birine duşman edildi. Ve şey, ve bugün görün 89-dan soňky gelen Adamlar adamlar bize gelip seredip dursa bular gorkup ýene-de bir minibüs polisi ugratdylar. Gündelik Beyden täze görüp duruz täze jaýlary, täze öýleri, täze galyntylary, halkynyň bir-birine bolan gowy garaýyşlaryny we polýaklardan soran wagtyňyz esasy ne adamçylyk näme üçin gerekdir diýen wagtyň adamlaryň Näme diýdiňiz? zady bar. Adamyň esasy wezipesi bu dünýäde Ýarym sagatdan az wagt galdy. Şu günki temalarymyzy gürleşeliň, şu günki problemalarymyzy dile getireliň köplenç. Ýagşylyk etmekdir diýip. Bularyň ine, sereden ine. Ali şu polisleri göstersene. Nämeleri? Var bularyň içinde. Polisleri. Ine. Ýa o minibüsü soň ugratdylar. E, bärde adam kän üýşüp durdy-da ýaňy. Şondan gorkup. Ýagny biz daşary ýurtda biz hatda Interpol tarapyndan gözletmek üçin alada edýärler we we e, we bizi 3 e, maşyn polisiýa goraýar. Göz öňüňize getirip bilýäňizmi? Nähili gülünjek ýagdaý. Biz Anlaý. Esasy problemalar barada aýdaýyň ýarym saatdan hem az wagt galdy. Esasy problema şu günki gün. Türkmen türkmençe aýtsa bolýar. A bolýar türkmençe aýdyň. Bizde Türkmeniň problemasy gutarmaz watandaşlar. Serediň. Media. Eziz watandaşlar, biziň problemamyz näme? Başlaly. Birinji ýerde Türkmenistan hökümetinden talaplarymyz, birinji ýerde gyssagly ýagdaýda iň gysga wagtda ýollary grafika boýunça düzgüne salmak. Ol gedaýyň oňuna çörek oklan ýalak edip käwagt çarterli reýs bilen äkitmek däl. O zatlar bilen aldamasyn halky. Türkmenistanyň içindenem çykjaklar bar, olara-da mümkinçilik döredilmeli. Birgiden bahanalar tapyp otyrlar. Birgiden. Durşuna parahorluga öwürdiler. Türkmenistanyň içinde şu wagt birgiden parahorluk bar. 5000 dollar, 10000 dollar berip, olaram uçubilmän, üstesine pulunam alybilmän, urşup-sögüşip. Halky biri-birine gyryp gutardyňyz ahyryn. Serediň-ä o zatlara, Türkmenistanyň hökümeti. Türkmenistanyň içinde adamlar şu wagt kimi görseň ýa algyly ýa bergili. Baram suduň üstünde dur. Ýa maşgalalar aýrylyşyp otyr. Bir giden çagalar ýetim galdy. Ejesi kakasy daşary ýurtda çagalaryny görübilenok aglap otyrlar öýünde. Edil şol sanda biziňkilerem şeýle. Ondan başga gyssagly ýagdaýda Pasport. Daşary ýurtdaky türkmenistanly raýatlarymyzyň pasport meseleleriniň çözülmegi. Näme üçin sen konsullygyň üsti bilen zagran pasportlary, biometriki pasportlary berip bileňok? Pasportlary näme üçin berip bileňok? Saňa näme puluň ýokmy? Puluň ýok bolsa onda gurluşygy näme üçin edýäň? Gurluşyk edip otyrsyň Aşgabatda. Ahal siti, Aşgabat siti. Üçünjiden. Biziň aktiwistlerimize basyşy bes ediň. Türkiýedäki, beýleki döwletlerdäki aktiwistlerimiziň basyşy bes ediň. Üstüne adam ugratmagyňyzy bes ediň. Bizi wymagat etmekden bes ediň. Biziň üstümize adam ugradyp, bizi jenaýatçylykly ýola çekjek bolýaňyz. Ol oýnuňyz bolmaz. Bizi jenaýatçylykly ýola çekjek bolýaňyz siz. Bolýar. Polşada, OBSE-niň öňünde watandaşlar. Iň bärkisi, iň bärkisi, Sapargeldi ady bilen Dubaýda gaçyp ýör. Jüm Jemşit. Näme üçin şony tutaňzok? Näme üçin şoň maşgalasyny ýa-da özüni sorag edeňzok? Hak-hukuk eden, talap eden raýatlarymyza basyş edýäňiz. Soňam Türkmenistan e, daşary ýurtdan Türkmenistana baran raýatlardan dil hat alýamyş, gaýdyp ýurtdan çykjak däl diýip, şolara-da basyş azaldyň. Pasportlary berenok Türkmenistanda, ýaňky täze pasport berilenok. Ýaňky Baran täze raýatlar pasportam pasportdan berilenok, e, geljek bolsa. biometrişki pasport. Näme üçin siz Türkmenistanyň raýatlary Türkiýeden ýa-da beýleki döwletlerden öýüne dolananda Telefonlaryny elinden alýaňyz. Näme üçin barlaýaňyz? Adamyň şahsy durmuş azatlygy diýip bir azatlygy bar. Näme üçin pozýaňyz ony? Siziň hakyňyz ýok şahsy şahsy zadyny el degirmäge, almaga, içini barlamaga, sorag-jogap etmäge hakyňyz ýok. Adam hukuklaryny gödek Karantindaky pozýaňyz. ýagdaýlar barada aýt. Adamlara nähili erbet naharlar iýdirýärler, nähili gödek obraşat edýärler, kemsidýärler adamlary. Geçsek esasy indi halk bu meselä 2020-nji ýylda goşulyp başlady welin, öz Türkmenistana gaýtmaka bir gulagymyza çalyp gaýdan, çalynyp gaýdan zatlar bardy, köp adamam eşitdi, mundan habary bar bolup duran zatlardan. Ve diýjek bolýanym halky Orta çykandan soň, halk agzybirligi görkezenden soň, bularyň her haýsyna her zat diýip, ortasyna çöp atyp, bulary uruşdyryp, bulary edip ýören adamlar jezasyny çekjekdir. Şuny edýän adamlar, halkyň arasyna girip çöp çatanlyk edýänler, biderek bolar-bolmaz gep aýdýanlar, şolara oňaryp bilseňiz, emri bil maruf, nehi anil mülkeri uýgulaň. Iýiligi emr ediň, kötüligi men ediň. Ýapabiliýosaňyz eliň bilen, ýapamýosaň diliň bilen, onam edip bilmeýän bolsaň iň bolmanda demiňi çykarman ýüregiňden geçirip otur. Allajan özi goldasyn diýip. Ýagşy tarapa gidip oturan wagty. We biziň şu wagt elimizde doly mümkinçiligimiz bar we Allah nesip etse bütin Türkmenistanyň halky bolup güni gelende bulara görkeziljekdir. Orta gep atýanlara-da üns bermäň. Ynanaň, hiç kime bu güne çenli jogap beremak. Näme üçin? Sebäbi näme üçin jogap bereýin? Her kim töhmet atýar. Diňe töhmet atýar bolany. Töhmetden başga zat oňaranaklar. Ne režim bolsun, ýurduň içindäki çepekçilerine çenli bolsun, Ne režimiň daşyndaky 30 ýyl mundan öň werbowasiýa edilen ýa-da 15 ýyl mundan öň werbowka edilip, pul tölenip işlenip oturan özüni oppozisioner görkezip oturanlara degişli. Esasy işlere hem degişli bolar bolmaz milletiň beýnini ýykamaň bu millet gider siziň kelläňizi patladar wagtynda. Kän adam aldaýaňyz, kän adam aldamaň. Ömrüňiziň soňunda käbir garrylara degişli dogry düzgün zat aýdyň. Çaga oýnuny etmäň, efirde görne kim boljak, näme boljak diýip. Onuň bilen zat bolanak. Elbetde wagty bardyr, goýdur, ýöne döwür o döwür däl. Hawa, bir wagtlar aýdýardylar, sesiňi çykarma, Indeme, zat gepleme, goşulma, gelip geçen günümiz. Men çaga wagtym enem atam ýanymdady. Näme üçin men çagamyň ýanynda bilip bolup bilemak ýa-da näme üçin biz çagalarymyzyň ýanynda bolup bilemak? Ýurduň içi diri ýetimden, diri ýesirden, diri duldan, Är heleýden, är-de heleýden aýry, çagalar bir ene-atadan aýry. Eneler aýry, garrylar görmäne zar, biz ýaşlar görmäne zar. Hany bu wakalaryň hemmesi? Bu näme diýmek? Haýsy bir adamçylyga sygýar? Uzy görkez gör uzy pazak pakazuha bilen ýaşap Allah Tagaladan gorkulanakmy? Wsýomy? Dünýäniň soňumy? Dünýäniň soňy däl. Allah nesip edenden dünýäniň başlangyjy. Bütin dünýäniň döwletleri, ýurtlary diňe ösmek bilen. Gelejekki ýüzýyla dünýäde kim karar goýarka, kim dünýäniň hojaýyny bolarka diýip. Bomba ýaraslary ýok. Allahu Tealanyň kesin emri bar. Ki Allah istemedikçe we İsrafil sura üfürmedikçe kıyamet kopmazmış. Ne bomba patlar ne başka bir şey Allah'ın izniyle. Wagtyňyz wagtyňyz Serdar aka, temadan çykmasaňyz zora gaýrat ediň. Tamam sen özüň neme Watandaşlar, meniň etjek haýyşym sizden agzybir bolalyň. Ynha, nirde bolsagam bir zatlar edip bolýandygy size görkezdik. Maksat agzybirlik bilen bir zatlar edip bolýar. Her kim bir zat etdi şul işde-de. Hemmesine-de köp sag bolsun, minnetdarlygymy bildirýän. Pul goşandan goşan, zähmet goşandan goşan, gapdaldan ýüregi bilen gollap oturanyň hemmesine minnetdarlyk bildirýän. Türkmenistan hökümeti Türkmenistan hökümeti eger işiňizi oňaryp bilmeýän bolsaňyz, arzaňyzy ýazyň-da, gümüňizi çekiň. Beýdip halkam kösemäň. Tutuş halky kösäp otyrsyňyz. Millionlarça adamlar daşary ýurtda öýlerine barybilmän otyr. Hawa, näçe ýyl boldy daşary ýurtlara gidenlerine, on ýyl, on bäş ýyl. Öz ýurtlaryna gelmäne zar etdiňiz. Siziň olar ýaly hakyňyz ýok. Siziň olar ýaly hakyňyz ýok. Size ol ýurt sowgat berilmedi. Indi Türkmenistanyň gyssagly problemalaryny çözüp bilýän bolsaňyz, ýollar ýollar meselesi, daşary ýurtdaky raýatlaryň kanuna laýyklykda işlemegi üçin mümkin bolan dokumentleriniň berilmegi, pasportlaryny dikeldilmegi, köne pasportlaryna täze pasporty berilmegi, hökman Türkmenistana gelmeli diýýäňiz, Türkmenistana baransoňam çykaraňzok ýurtdan. Ýurda baranlary çykaraňzok. Häzirem ynha wiza diýip, wiza çykardyp otyrsyňyz. Wiza bilen ýüz tutup otyrsyňyz Türk Türkiýe döwletine. Onam Türkiýe döwletiniň Türkiýe döwleti bizden wiza soranok watandaşlar. Türkmenistan etdirýär şony. Türkmenistan etdirýär. Türkmenistan Dilekçäni berenim zaten Türkmenistan tarapy. Türkmenistan tarapy arza bilen ýüz tutýar Türkiýe döwletine, öz raýatlaryma wiza ediň diýip. Türkmenistanyň içinde işlemäne mümkinçilik bereňok, welaýatlaryň arasyny ýapdyň, soňundanam ýene-de günäkärem halk bolýar. Onda iş ýerleri döret, telekeçileri golla, olara bank üsti bilen mümkinçilikler dörediň. Parahorluk durşy bilen, häzir bankdanam pul kredit aljak bolsaň 1000 dollar, 2000 dollar para bermeli. Şu zatlaram düzediň. Normal Interneti düzediň. Normal e, nor, normal halkyň üzerinden hem üstünden hem eliňizi çekiň. Yani biz vatandaşlar sizden gaty ýadadyk. Daşary çykmak üçin bir problema size ýalbarmaly we e, içeri girende ýene de e, size ýalbarmaly. Yani e, ynanyň We want answer. OSCE organization, we want answer. Vermesene. Sizden şu derece şu derece yağdadı. Ha Azmi? Azmi? Canlı değil o. Canlı değil Tamam. Arada şunu yani tut şol görmüşsün. Türkmenistan hökümetine Türkmenistan hökümetine etjek arzumyz şundan ybarat, watandaşlar, eger siz daşary ýurtdaky aktiwistlere basyş etseňiz, olary köçede ýene-de adam yzarlap, yzyna üstüne polisiýa ugradyp, öýünden yzarladyp gorkuzmalar etseňiz, biz mundanam beter çykyşlarymyzy ýygjamlaşdyrarys. Hepdede edýän bolsak günde ederis. Biz durmaýas. Bam polisiýaňyzy ugradyň ştaýk ugradybilýän bolsaňyz indi. Ynha biz şu Polşada Warşawada. Nesip bolsa indiki çykyşlarymyzam öňünden size ýetireris watandaşlar haýsy gün nirde boljagyny. Biziňkiler durmaýas ştaýda. Biziň maksadymyz şol. Türkmenistan hökümetiniň diktaturasynyň ýykylýança dowam eder. Siziň maşgalalary gorkuzmaga, olary aç saklamaga hakyňyz ýok. Sosial kömeklerem bereňzok, işsizlere işsizlik aýlygynam bereňzok. Hiç zat kömek edeňzok. Gelýän gumanitarny pomşam ogurlaýaňyz özüňiz satýaňyz. Daşary ýurtdan gelýän gumanitarny kömeklerem alyp özüňize sowup otyrsyňyz. Näçe nebelek üstün bassyr üstür edip otyrsyňyz. Myrat Düşeýew ýaly öz hakyny kun gözlän ýigitlerimizi türmede çüýredip otyrsyňyz. Myrat Düşemow, goýberiň Azatlyga goýberiň Myrat Düşemowy. Pygamberdi. Pygamberdi Allaberdiýewi, Tursunaý Ismatullaýewany. Azat Isakow. Azat Isakow, Azat Isakowa basyş etmegiňizi bes ediň. Yzarlamalaryňyzy bes ediň. Ony öz öz gününe goýuň. Öňki öňki içeri işler ministri kim o Mulikowy da daşary goýbersin. Syýasy tussaglara azatlyk goýberiň syýasy tussaglara. Bilelikde eden jenaýatlaryna O indi Be ýurtlular Begenç size Begenç näme Gündog Mulikow? Begenç Gündogdyýewem türmä bassyn. Ministr oboronany. Başga. Başga kim var? Esen Myrady türmä basan ýaly galanlarynam bassyn türmä. Tamam, e, häzirki barýan vatandaşlar. Tizara barysyny basýar türmä bu. Seret bu tarapdaky polisiýalara serediň watandaşlar. Polisiýa serediň, polisiýa. Ine, bizi gelip gorag gorag astynda edilýär. Ana, asuda asman diýip şoňa diýilýär watandaşlar, asuda asman diýip. Pamoýum ýalňyş düşünmedik bolsam Dursoltan häli bir temany dile getirmegimi haýyşt etdiňiz. Pamoýum şu baran baran watandaşlarymyza mı erbet nahar berýärler diýdiňiz? Karantin bak şertler öwren näme ýaman. Eşidemok sizi. Karantiniň şertleri ýaman diýýän. Ha. Yzarlaýarlar adamlaryň telefonlaryny alyp soň 3-4 günden soň berýärler. Siz e, siz şu wagtky baran watandaşlarymyzy e, wirus bar diýip saklaýaňyz. Ýöne wirus döretmäne de bir, tap, e, bir, bir tarapdan siz e, özüňiz e, goldaw berýäňiz ýagny wirus döretmek üçin. Olaryň iýmitinden tutun, ştada ýazýandyrlar watandaşlar. Şonuň üçin dile getirmän haýyşt edendir. Hatda menem eşitdim bir iki ýerden. Ýagny e, ýatýan ýerleri gaty kirlemiş, e, baran wagty olary ezýet edýäňiz, elinden pasportlaryny alýaňyz ýa-da telefonlaryny alýaňyz, akla sygmajak zatlar edýäňiz, şahsy zatlaryna degmäň. Näme üçin siz bir adamyň watandaşlaryň e, durmuşlary bilen uprawlýat etmek üçin e, gaýrat gösterýäňiz, alada edýäňiz. Naborot olary bir azatlyga gowuşdyrmak üçin, söz azatlygyny bermek üçin, erkinlik üçin e, alada ediň. Dogry. Anafi bir baksana. 15 günümüz var ýene de. Tamam. OBS'den cevap gelmedi ya paka. Näme diýýäň? OBS'den cevap gelmedi. OBS'den cevap gelmedi ha Ýok, paka. jogap gelmedi. Men şoň üçin ha serediň ýüzlenýän şeýdip. Why does this organization keeping silence in human rights violations in Turkmenistan? You have a office in Ashgabat. Administration uh, of office is John McGregor. He is keeping a silence in Turkmenistan. Why you are cooperation with Turkmenistan? Näme üçin siz diýen işbirlik edýäňiz diýen. Siz näme üçin işbirlik edýäňiz? Türkmenistanda ofisiňizem bar. John McGregor otyr, sesinem çykaranok. Hawa. Her ýygnaklarda-da bular şeýle bolaýypdyrmy, işleýäs, üstünde näme edýäs, owadan sözler bilen geçýärler. Bize owadan sözlere garnymyz dok. Bular Türkmenistan hökümeti öwrenen aý näme nirde ýok goh edýän diýen bolmalyda bizi 5-6 sanak ýeňi ýoluk diýendir, balak ýok diýendir, özüni oňarman ýören diýendir, ýene bir zat diýendir. Şoň ýalak zat diýip ünsüni bermejek, ünsüni böldürmejek bolýarlar welin, emma Allahjana şükür Türkmenistanyň halky dünýäde iň akylly halkdyr we akyllylygyny görkezjekdir nesip edenden. Sabyr bilen Sabyr eden gul bara-bara Surata şat bolar düşme, diýelim. Sabyr plakatlar bilen edede iki surata ýarym düşme, ýylymyz geçdi, ýatdan ýöne çykarma bu günlerde OBS-ni müňlere ýetdik. Bilen owa bir mut. Müňlere ýetdik Hudaýa şükür. Ha? Öňümizdäki 23-iň OBS-niň öňünde diýen plakatlar bilen surata düşme, ýatdan çykarma, gözlerini suratlaryny. Boldy boldy biz häzir surata-da düşjek. Nesip bolsa. Onsoň 10 ýapar. minut galdy. Ýene Ýok ol 10 minut otural ýaýynda. Ine serediň. Narod zagibaýet, prezident jest proputewski, niedobry, diktator, jak Stalin, jak Gitler, taki prezident Türkmenistany mamy i chcemy jego zgubić wszystkim narodom türkmenskim. Zrobimy solidarność. Amin. Amin. Orsça, e, po polski aýt aýt yzyndan amin diýer. Ol polskysam amin onuň. Watandaşlar, görýäňiz dämi? Hezillik boldy diýýän Türkmenistan hökümetine. Bu diktatoryň soňy boljakdyr bu. Inşallah bunu Türkmenistana götüreceğiz. Zenanlara prawa bersinler diýýär. Hökman. Aý bu bi agzasaň agzap oturmaly 40 ýaşyna ýetmediklere maşynam adyna goýduranok. Aý maşynyň özünde 40 sany gadagançylyk bar. Diňe maşyn awtoulagda. Bir giden problemalarymyz bar watandaşlar. Ýöne biziň esasy maksadymyz, bu günki esasy maksadymyz OBS-iň agzasy bolup otyr we hiç ýelek basyş edenok. Näme üçin siz dymýaňyz diýip biziň esasy nemämiz. Ýani siziň köpüňiz bilýäňiz tagam. Maksadymyz üns çekmek. Ýani OBS diýmesin. Aý bular razy bolup çydap gezip ýörler näme etse edip ýör halky sesini çykaranok bizne bize näme diýmesin. Ynha halk biz. Biz halk. Şu taýdan ha. Surat düşeler bize. Sen surat aljakmy? Tamam surat al. Mikrofon bilen şey Men ortaňyzda. Tamam dur. Plakady elinize alyn plakady plakady. Yok plakat varan bolup plakat ver. Plakady alyn elinize. Plakady. Plakady al. Ayak bilen basalylar işte. Surat alýaňdan. Bolmaýar. Dur. Bizim silahımız budur. Aldyňmy? Bize bize terrorist diýerler yine bizim silahımız. Plakatlar tutun elinizde. Plakatlar elinizde tutun. Elimizde. Elimizde elimizde yine. Ha tamam. Tamam. Tamam молодец. Tamam. O bu senin öňünde değil mi? Surat Tamam berip o beteň otursun. öňünde işte tam aňarda duduranoklar şu taýda. Şuň öňünde şu. Ýoluň aýyň aňar ýüzünde peşehodlar, peşehodny dar. Yine bir maşyn polisiýa Geçip geldi. bolanok. Tamam işte bizi götürmesin. ya. Arkanızda, İki dakika önce bitti de. Tamam. Näme diýýäňiz? arkanızda politsiyanı alıp çekin. Aldyk, aldyk, aldyk. Aldyk. Inha biri. Inha biri. Ana. Inha biri. Kan kan. Anha da ýene bir maşyn. Ha, dol kaldy bu. Ha. Ha, bol. Ha. Yapalım. Ee, Haberi. Gatnaşanyňyz üçin hemmäňize Sag sag ol. bolsun aýdýas. Biz ýapmaly, e, olary 5 minut hediye edäýeli diýerse. Sag ol. Öňräk gitsin. Sag boluň. Hemmäňize minnetdar. Ee, Spasibo sizlere ya. Neme? 4 sancak bolup tutuş ýurdy bula neme edip 4 başaga edip görsün ha görýäňiz. 4-5 sancak bolup edeýin diýen edip bolýar. Esasy üns çekmekdi biziň maksadymyz. Молодец. Hatam berildi. Şoň içinde-de hemme e, adalatsyzlyklar, sesiň çykarsaň basyş edilýäni, ol eýleki beýleki hemme temalar ýazylgy bir hatymyz berildi. Şo hatam nesip bolsa e, olaryň eline aldylar. Ýakyn wagtda konferensiýa da gatnaşar, o taýda da aýdar. Gün bermez. Türkmenistan hökümeti siz isleseňizem islemeseňizem bize dymmany öwretdiňiz. Islesegem islemesegem geplemezligi öwretdiňiz, gorkmagy öwretdiňiz. Bizem siz isleseňizem islemeseňizem şu bolýan zatlary öwrenişdirers. Bizem öwrenişdirers size. Sizden soraşmaýar. Ana. Na görşüňiz ýaly o besýaň agzynda ýeterlik derejede nemämiz boldy. Hawa. Молодец, Annayev. Spasibo sizlere. Yine adalet. Elinize kolunuza sağlık. Minnettarlık bildirýäs hemmämiziň Sag bol. adyndan. Sag bol. Sende näçe adam bar? Mende 70 adam otyr. 170. 170. Tamam. Tamam vatandaşlar. Daway пока. Görşüňiz Daway. ýaly köp sag boluň. Saglykda görşeliň. Ha arda ýazýaň. Baryna şu wagt döwdükmi, ýençdikmi bir zady? Ýok. Näme etdik? Sesimizi çykardyk, derdimizi aýtdyk. Indem ýapyşdyryp gidip barýas. Ýani Türk Türkiýede de bar isleýänimiz şudy. Muny bolýan gaýtam ulaldyp, urup, ýenjip, anha anha indem yzy e, suwda geçip gidip otyr. Ýani şular ýaly zada mümkinçilik berlende biz diňe sesimizi çykarýas, biz derdimizi aýdýas. Artykmaç zada islämzok. Ol sesini çykardy diýip öýüne basyş etmeler, ýen etmeler olar artykmaç, olar gerek gel. Sag boluň watandaşlar onda, saglykda görşeliň. Sag oturyň. Aha, Ýagşy, daway sag пока. boldy Sultan. Senene. Hı hı. Özüň çykyp gidäýmeseň An- Anaýew. Bolýa. Sag boluň onda ildeşler. Görüşýänçäk, hoş sag boluň. Ha, o besýäň öňünde ullakan e, zdanýaň öňünde. Görüň serediň ha, bir polisiýa, ha, ýene biri, ha, ýene biri. Görşüňiz ýaly. Biziň dokumentlerimizi gördüler. E, biziň ruhsadymyz tagan bulara berlen. Öňünden berdik. Bularam gelip e, provokasiýaň edip biläýjekleriň öňüni aldylar. Ýani öňüni almak maksatly, asudalygy saklamak maksatly. Sag boluň hemmäňize minnetdar watandaşlar. Durmak ýok, ýola dowam, diňe öňe. Olam diňe siziň halkyň goldawy bilen bolar. Halkyň goldawy bilen bolýar hemme zat watandaşlar. Şu wagt efire aljak däl watandaşlar hiç kim sag boluň. Ýene bir arkaýynçylykda. Neme bu bu adama interwýu berjek diýip durdy. Ha. Ya. Yani Näme boldy? Ýok, interwýu berjek berdiňiz dämi ýaňy berdi dämi? Ýok, ýene-de bir sapar normalny bir şekilde bermelidiň da. Tamam, bereliň. Eziz ildeşler, eziz Türkmenistanlylar, bir sany Belarussiýaly aktiwist dostumyz bar, Lukaşenka garşy göreşýän Wiktor Aleksiýewiç. Putler kaput. Putler kaput, Lukaşenko kaput. Gurbanguly gün bol, skaži, pažalsta. Gurbanguly тоже kaput. Amin, amin. İnşallah görüşeriz. Fetih suresini bol bol okan inşallah kazanacağız. Savaş bizimdir, zafer bizimdir. Gazanız mübarek olsun. Gorkmaň hiç zatdan. Öldürip bilenoklar hiç kimi. Gorkuzýarlar diňe. Boş boş oturyp. Watandaşlar hemmäňize goşulanyňyz üçin ýene-de bir bir sapar sag bolsun aýdýan. Ine şu taýda geçirdik. Gowy miting boldy. Piket açdyk. Sag bolsun polisiýalar hem. Öňe başda gelenimizde bir 4-5 sany polisiýa maşyn bardy. Ýöne bize kän oňal gerek däl diýdik. Sebäbi bularam işinden edesimiz gelmedi. We bulary goýberdik. Ýöne-de iki sany maşyn galdy. Şonda-da все равно ýene-de geldiler nemäniň soňuna. Şto bir herhangi bir tehlikeye garşy diýip 4-5 maşyn ýene-de geldi. Hatda arkamyzda-da dur. Ine sag bolsunlar. Ýene-de bize şuny görkezýär. Ýagny biz hakykatdan hem terrorist däl. Biz hakykatdan hem watan dönügi däl. Biz hakykatdan hem milletimiz üçin, watandaşlarymyz üçin alada edýänimizi ýene-de bir sapar orta goýdy. Elimizden geldigiçe alada edýär, ederis mundan soňam. Sizden hem goldawlaryňyzy aýamaň. Hemişe-de biziň ýanymyzda boluň. Esasan hem köpräk kitap okaň, köpräk zehniňizi açmak üçin alada ediň we nämeler bolup geçýär we bizi nämeler etjek bolýarlar, bizi kim etjek bolýarlar, bizi ýok etjek bolýarlar, şo zatlaryň tapawudyna baryň. Gaýrat ediň. Hemmäňize ýene-de bir sapar goşlanyňyz üçin sag bolsun aýdýan, minnetdarlygymy bildirýän öz adyma. Ýagny pikir ediň, biz bu gün OBS-niň öňünde eden bolsak, ertir başga ýerlerde-de etmäne poligon ýagdaýymyzam bar, güýjümizem bar. Şonuň üçin özüňize gowuja serediň, ýene-de bir sapar minnetdarlygymy bildirýän. Все равно не получилось, видишь? Все равно не получилось, потому что этот Путин.